Karagöz, geň alaýdyňmy? Häzir. Hawa, men Arslan. Hawa? Numada sizmi? Şükür gowy. Sürüň ýagdaýmy? Gowy. Şu wagt wagtlyda sonarlar diýen. Sag bolun, siziň hem täzeliňiz düşünli bolsun numadaga. Näme? Maňa bir hoş habar bar. Nire? Aşgabada? Täzeli akşamlar resmi mehman? Menmi? Aho, numadaga men onu başararmı? Numadaga maňa işleýändi, goýunmakyndy ortaga çykyp gürle diýmedine. Näme numadaga? Başga birini beräýin. Men aýdýana goýunmakyndy işleýändi ýöne men bordan numadaga. Köpek dağın üstünde durulan asma yolla restorana var çakır kalıp gir vermeliýärmi? Bolýan umadaga. Sürüýün bayla tapşyryp baraýar. Bor. Görämin gabat tiläşini. Gün bir hepdeden kapymyzdan gelin bolup geljek. Maralmam. Şu akşamky otlyda gelini jestürlü bilen aşgabada bar ya. Benim öldür bilen otla minen görsülere keň alarlar o. Yeňesine ıgty ýar gyýlaryň. Ağacan maşyny öýeltersiň, gelem soň alaryn. Bolýar, sag ol. Cemaleci, hemmemizin yerimizden bir yerden ekine. Şeýlemi? Baryançak, gümür yamar eder eder. Birinci gedek mincek bolsun şu otla. Haýny hedir edäýdik, günne üstümizden ýetip dur. Aşgabada gitjekmi? Daşowda bar gaýtjakmy? Hedilli. Awala. Arslan canım ýolagçyýarlar. Hany? Assalamu alaykum. Olam geläýikmi? Amanmy, amantarlykmy? Ýörüň ondan Amanmyň, ýörüň tedirek. Hormatly ýolagçylar, Daşowut garagym Aşgabat ugru boýunça gatnaýan 607-nji ýolagçy ordugy ýeni 5 minutdan içeri mendinden ugraýar. Wagonlary minmegil haş edýär. Şeýerýärler. Salam elik, mümkin midir? Aleyk salam. Mümkindir. Gelin geçin yerleşin. Salam. Gurgunmasyňyz? Hudaýa şükür. Geçin. Mümkin midir? Adam oğul şeker diýdiňmi dogan? Hawa. Daşowdan menipdiň öýdýär. Yorulun minnim Aşgabada bar ya. Ay ekinnikinden elimiz boşatdy. Instituto kapylan gyýdym görüp gaýdy berenip ýola düşäýdim. Maral indi siziň bilen gümür ýamar etkisek, Aşgabada çelli içime gatmaz. Alın, iyi oturuň. Siziň hem ýoluňyz bolsun. Mene bayram ala baryan. Şükür. Oğul ocakly gyýyp talançakly bolan soň ateneň ýüki ýeňliýän eken. Ece gitti öz taglyma terettir diýip durlar. Özümden kiçi eltim
Aşgabatda yaşaya. Şolonqyda bir gün bolup, toňum nir dedin bayramallyp, otlyň beline batayaryn. Hawala. Gaty owy. Bolu bilýär. He, bizim toyalada bilen var ya Taşgabada. Nesip bolsa yine bir hepdeden ayın parçasy alyp oturan şu balyny ak kejere mindirir. Bolu bilýär. Toýdan bolsun. Ay, Ay çağalarymyza da nesip etsin. Şeýle bolsun. Zygyllyga bir maňlay diremekçi barşymyza. Toy üçin gerek yaragymyzy aly bilsek, şäheri syynlap bir gün yarım gün demdenjimizi alamyzsoň, aýdymyza öwrülü bersek emmarly. Uy, agay biýalay kolaydy. Meňem jygyrly görmek derurlugum bardy. Otlydan düşäýen badymyza şo işimizi elin bitiräýsek maňa da gowy bolayjak. Hawala, gaýtam, saýlap, keçip almaga bileje bolsak şu ýa kemem del. Qiýu gelinler, siz jygyrlyk agdardyň döretmekkäňiz bir ajyja gökçay tüdäýdik niçik bor. Meňe eýýän dodugum tepe bugrady. Men häzir size çay getireyim. Otur Maraljan. Häzir özler habarym tutar çaýym getirin. Otlyň üstünde ýolagçylara hyzmat kemine goýan oklar. Wah şu wagt ak takyryň suwundan gaýnan çay bolaýsa ha. Ak takyryň suwundan çay jediň elýän bolsa basça dugumani. Ine hädi men getiräýerler. Oho, şu ýa bolaydy. Dostum, sen gowy ýaňyň barmy? Oğlu ovada, ne için soradın? Menki otluda kömek etsene. Men sana neyme kömek edeyim? Häzir men hemmesini düşündüreyim, bir gayrat et. Yok, men işim başımdan ağdık. Bir ýagdaýyma düşnä. Yok, men işim kän. Ýagdaýyma düşnä, kömek etseň bolýar. Ýür. Tanımadılar mı? Tanımadılar. Murtun düzetsene ho. Sağ ol. Kimem bolsaň geri der. Eşikmi de açykdyr. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Men size çay getirdim. Harman eleýänmi? Salamu aleyküm Cemal Hoca. Salamu aleyküm. Bana berrak fiş. Benim canım. Ne bolly? Ak takyryň kaksuwundan ul termiz demläp, gıştyrnak saýatyp ine size çay getirdim. Ýaňy otla minöňde elinde termis ýok ýaly Giýewhan. Asyl görenem däldiňiz. Ay, aşywada gaýtjam öňünden bilip ýanyma goýdum. Ýolly suwsap tesirät bermäýin diýip. Allah'tan gaýtdyn artlanjan. Ak qyz ýollaşyň bolsunçy. Gözümde degäjek sen çaýyňa şu wagt. Mara, Çay ýanatmaga ýükdiläksiň oglum. Ağam bolsa, qara da bolsa, giýew bolmaly, ýigide şo bolmaly. Şeýlemi dasyl? Ödem ak takyryň kakynyň suwundan şeýlemi? doğru da walla. Şeýdip bir hokka çykaraýmatan sen sypdyrman otyrä bolar.
Görýän men iki sowap gazandım. Heme demiyeten sahibi bilen olarga anırdım. Hemem seni olan duduğundan boşattım. Yer aytsan Arslan, Aşgabatda keypine mi ýamaňa ýolbaş bolmagamy? Men seni Aşgabatda geldirmeli görkezmeli. Kimiz köpet dağın tepesine täzil berler. O ýere sen çağırpdylar Arslan. Men näme dahlym bar? Onu gaýg etme. Çakyl galdym iki adamlyk. Yer onsoň näme? He? Aýtda. Aýdyn aýtsam, göň köpet dağın tepesine asma ýola tarap waz. Şo ýerde gurulýan täzil agşamyna ikijigimiz bileze oturarsa hoş gal köne ýyl. Gadamyň düşümni bolsun täzil. Goý bu ýyl biz ýal toý edip goşa umra öwrüljekleň ýyly bolsun diýip arzuw dilek eder. Köne ýyl bilen hoşlaşýan gözel Aşgabat. Ol görnäýlik owadanlar he? Ýüzünden nur ýaýan şadyan adamlar. Şolara goşulyp gitmek nähili gow he? Ýöne? Sen ýan kaýdan görmeli goýmaly ýerlerine men düzedişlerimi gizmeli bolaryn. Ýogsa herimiz bir ýaňa gitmeli bolary. Bolýa aýtda Karmarazan. Onna ilk bilene täze söwda merkezine barıp toý eşiklerini göreriz. Soňam ejemiň dogany meňli daýdamdan bara ana şolar beýik öýdem ak mermerden urulan jaýa göçüpdirler. Jaý toýuna baryp bilmedik. Onsoň ejem ýürite barıp jaýlaryny utla hemem şon toýa çağırmagy tapşyrdy. Şolara bir girip çykmaly. Onsoň sen dizen uruň boýunça gidip berseň bor. Bolýa. Ýöne ýene bir mesele ýüze çykýar. Ha näme? Otudan müşemsoň gelnejem men sypdyraýsa. Gelnejegli medeler nädersin? Bilmedim de, men sen ýyzyňa düşürip goýbermejega belli. Wagtsa tak bolarok. Ne gödeler ular bolayda. Täzil agşamyna ýürek beren gyýdyňy birden gelneje salyp gidiberse. Senem ýeköýüň daş töwereňe garynjaklap berseň. Täzil agşamyň näil keýpi bar diýsen. Kime jan etjek bolýam? Men kelläme bir pikir geldi. Geldin mi Can Tağaman? Getir elindeki men oturayım. Bolýanyna gyýdylar. Tagy bolun. Bolýar. Diýem sag bolun. Sağlıkda, toyda görüşelim, toyda duşalım, sağ olun. Sag bolun anna.